alıp geliyor. Bu demek Aşpezlik Ussatlyk adly sergi geçirilir. Bu sergi Halkara Suda we Hyzmatlar sergi ýarmarkasyny 29 aprelden 1 may aralygyna geçirilir. Ussat aşpezler özüni taýýarlajak önümler bilen siziň öňüňizde çykyş eder. Aşhana degişi enjamlar bolar hemde gyzyklarym, sowgatlar bolar. Ussat aşpezleriň taýýarlanaklaryna tomuş etmeni çağırýar. Men azık nahar istemay, alayda guýaýda guý.